Kän hata goýberdik, bakydar söýdük. Käte hakkı undup, haramy söýdük. Ömür atyp pelle ýol sallyşaýdyp, mendilin geçýärkäk ýalansy dünýä. Düzetmäge derek kemligiň ýertygyn haram keýpe berdik, puluň artygyn. Hiç duýmadyk günämiziň artanyn mendilin geçýärkäk ýalansy dünýä. Köçädiňip haly dertli ejesin başa täjeden we köçäň maçydyn baýlyga çalsan kän zenan bajasyn mendilin geçýärkäk ýalansy dünýä. Heleýçe ýok, hele ýalan erkegiň gördüm kän zenanyň eltenin dost bolluk hak däl şeýle tentegiň mendilin geçýärkäk ýalansy dünýä. Undup Allah wadatyň wagtyny ýigrenlik ýawşatyn söýdük galpyny. Saymadyk garyby köwşüň palçygy mendilin geçýärkäk ýalansy dünýä. Şeýdip kem jehenneme ýol salyp, gahatlyk döretdik dünýä al salyp, gülömri kül etdik gözlü kör bolup mendilin geçýärkäk ýalansy dünýä.